Men adym Murat. Ýyllar boýy erbede işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlykdan dowala bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginiň habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da öýmüriň töweregine küçüklerdir bagymyzda agaçlaňym hakyny ýerlenmärdi. Arkamda tonulap güne toplantı da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýärdim. Ýöne bun Kakymyň ýatynyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýitgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapady ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tügedi. Indi tanayan adamlaryň ählitini özümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştelekin. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova kişinin hakkı kalmasın mende, razı bol menden. Men tova ettim günahime, razı bol menden, razı bol menden. Melek daydı. Näme oglum? Tomuska diýin çalışma öwsüniň başlanyp gowaly gerek Melek daydı. Wahey, ýöne 2 günden soň okuwa gidesiň geler oglum. Han geç taçak başyna. Geç meni Murat daýyň çagyraýyn. Ertirin haýyrly oglum. Ertiň haýyrly bolsun eje. Bir näçe ow üçin haýyr tagawat üýşmelegiň ornapdyrlar. Men efe bilen şoňa gitjek oglum, bolýarmy? Bolýa. Han gelselim ertirlik edin bakar. Bolýa bar ýa neçe. Oglum, nire barýan? Men gözelje gitjek. Güzelce diýäniň nire? Güzelçe biziň obamyz. Ýoksa da bu nerden çykdy Murat? Bu gezek işim gaty kyn. Gaty kyn. Oglum, Muratcan. Näme etdim? O adamlarynyň köprü gurmak üçin ýygnan pulunyň baryny men ogurladym. Wahey.
Atamın ýok bolan gyrşydy. Mundan 6 ýyl öň. Owany böleýän çaýyň üstünde köprü ýokdy. Owa adamlary özlerçe atma geçelgen meňdeş bir zat ýatapdyrlar. Atamyň taýyny hem şoň bilen geçiripdik. Çağalar okuwdyny şoň bilen akdylerdi. Näýataglarym ýaşyllaram şeýledi. Güzeran kynny. Kış günleri hatam kynny. Soň eşitip otursak, owa adamlar köprü ormak üçin haýır hagawatdan pul ýygnapdyrlar. Guruluşyk başlajagyň üstündedi. Ýygnanan pullary owa barçynyň jaýyna sanlykda saklanýardy. Owa ýeri ýyratany jem 150 adam töwere her kim bir-birini tanýar. Ilki şähere gittim. Bir hepde geçenden soň hiç kime bildirmän ýylyma gelip pulluň hemmesini ogurladym. Soňam ýitirim boldum. Murat, Murat, görünen oklan ýere ýitirim boldum. Aýrylygymdan suna. Aýryl haw. Täherden taň azap berer ýagdaýym ýok, aýryl. Arama urama. Hoş geldin Murat. Ýagdaýyň gowy dälligini bilip, ertirden bäri gödlýär. Dur. Näme diýýän çapyly? Bir hepdelik düşöňdimi dol? Ey Allah, maňa sabar bere gori. Sen näme işiň suna, ha? Sen näme işiň? Näme işiň? Şu ýerden geýnewli, keterli bir adam geldi. Sen sorady. Kimmiş ol? Ene, tanıpçy şey. Gelersiň diýip garaşdyk, ýöne gelmedin. Ahmet Akar. Men tanamam ony. Han jaň edip gördi. Bolla. Soň jaňa derin. Ibrahim ağa, men gittim. Bir kun bolmalym wagtmalyr, Allah kömek etsin. Murat, jaň edip gördi şol adama. Belki çörek buyurjokdur, belki başga bir haýyjy bardyr, Murat. Ol adamyň näme üçin gelenini bir bilsene. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkını bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe, tövbe. Kul hakkı kalmasın üstümde, hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahlarımdan, hakkını helal et. Ya bismillah. Hakkını helal et, hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahımdan, hakkını helal et, hakkını helal et. Köp şükür Allah'a canım. Köprüni kurupdurlar. Belki başa var ötmedik işler vardır. Onu bitirir Allah'a hukuk etse. Şu kötülükten deyinipdirler. Oğurluğumu karamaktan. Bu da ay şükür. Uyam näme boldy? Sen kim? Ayşe Nur. Men Murat. Yakubaň atygy. Bir zat boldymy? Arzalar ýerdim seni. Aýrylygymdan. Men çağamdan aýryp bilmersiňiz. Aýrylygymdan ýan, aýryl.
Ayşenur, berberik oğlum. Oğlum menden ayrıp bilmersin Kemal. Günah bolar, ulu günah. Neçe wagt beri hasratyn çekýän çağamyň. Ýalbarýan saňa sen hyzmatçyň bolayyn, bir aýyrma. Arsın kakın ayt. Oğurluk edende günah değerli. Koyver çağanı. Koyver diyen sana. Göýbermen. Kakın verarlı mahtarı bollum. Ecem canım yüzü qarattınız. Bestir. Töhmet atdyňyz, azy gördüňiz. Owadan çykardyňyz, azy gördüňiz. Öýümi ýykdyňyz, azy gördüňiz. Çağam elimden aldyňyz, azy gördüňiz. Bestir. Oğlum mer Ayşenur. Göýber. Gelme golayma. Golayma gelme, özüm oklarım. Ece. Sen deldirapsın. Ece. Senden ecede olmaz ayalım. Koyver oğlum, koyver. Göýber diýen. Ece. Göýber. Ece. Ýeň ediýäniň näme? Öýüňi dursa, aýryk ediň ýandan. Sen koşulma. Bu kämakal çağanal kaçya. Barın git. Bar git öz yoluna. Ece. Bahalam. Ece. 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 Yigitcan. Ece. Oğlum. Ece. Tur uyan. Tur ýeriňden, sen öýüňe giden ýür. Şunun 6 ýyl öňdi. Owan pul kakam otoguna saklanýardy. Açarlardyň kakamda bardy. Ýöne ýigdimiň dünýä inen giýjesi pullar ýitirim boldy. Kemal, gözün aydın oğlun bolly. Arçın. Ay Arçın, sen nirede Arçın, ağtığın bolly buğusluk. Nire gittik ya, yanım şu yerde de. Gözün aydın, Sağ olun. gözün aydın. Allah razı olsun, sağ olun. Yaşlıydın mı? Hayırlı çağı olsun. Kakam şo gece Ecemin madarına gittim diýse de her kim ogurluk kakamdan görüpdi. Mehriban keýwany. Käşke henem diýir bolup, agtyň görsedin. Guçoň alyp ilkinji aglaýsyny esledin. Ilkinji ýylgyrsyny görsedin. Alaytada Arçın saýlawyna kakamdan galan Dawud daýam bize garşy şaýat durandan soň Şo gece men İsmet'i arçınlıkta gördüm. İçeri girdi. Hila yüdürüp arçınlıktan pulları alıp durol. Soňundanam men öýüme girip altınlanma alypdyr. Yalan, töhmet. Ona hili yalanmys. Agtyň dünýä inine nire gitdiň ha? Şu barmydy adamlar? Barmydy? Ýokdy gerek. howa ýokdy. Eýse saňa gel şu işi bir ýüzle deliň, seret. Binagar bärde, ustady bärde, pul taýýar diýende, sen näme diýdiň? Garaşalyň diýmediňmi? Ha? Sen bizi oýnadyň. Arçyn ogurluk etdi. Pul ogurlady. Ayalymyň gyzyllaryny ogurlady. Hem meňiz öňüňizde gowja seretdiňizmi? Belki sizden hem ogurlandyr ha? Bağırlaştırdınız mı? Sizin ınanayan arçınız oğru olup çıktı. Hava!
Ogry! Hem meğer barlanny. Davut daýynyň gyzylary kemdi. Arçynlykda ýygnanan pullarym ýokdy. Soňra Davut gyzylary meňirler saklaýandyk aýtdy. Pullar bolsa öýlerçe sowupdyrlar diýip gürrüň ýaýratdy. Gyzylary meňirde ýaşy. Bu yerde işlet yok. Taptım. Ýöne bukçamyň içinden Davutyň aýalynyň 5 gyzylyny tapdylar. Meni atamyň işine taşlap gitdiler. Oğlumam elimden aldylar. 4 ýyl boldy çağamyň hasratyny çekýän. Aýdym. Bu zatlar ne edip bizim başımıza geldik. Bizden ne hemsleyelerke? O vicdansız kim? O şeytan kim? O binamız kim? Ah, bir elime düştü. Aýdym. Ýene oba gitdiňmi? Wagt çaga. İsmet ağa, men tanadymmy? Men Murat. Murat ýalňyz. Elbetde tanadym. Hayır bola. Haýsy şemal getirsen büýerler. Ruhsat berseň taňa aýtjak zadym bar. Ýür içerik gireli. Aýdy ber näme diýjek bolsaň. Men İsmet ağa, men sizden radyla galmaga geldim. Näme radylyk oglum? Onu men ogurlapdym. Owaň sandygyndan ogulynyň pullary bara. Şonu men ogurladym. Ýöne gyzyllardan habarym ýok. O ýerde bir işe gopurlypdyr. Ýöne sandykdan ýitirim bolan pulluň günäzi maňa tegişli. Meni bağışlamaň üçin hemme zat taýýar. Men näme diýseň deýin. Öldüýseň de öleýinim. Men näme etsem siz meni bağışlarsyň da, maňa bir ýol görkezip, maňa bir çykaryp tapyp ber. Reppiň huzuruna munça adamlaryň haklary bilen gidip bilmen. Näme durýanym bolsa, näçe bolsa bolsun oň pagasyny tölemege taýin men. Sana çıkalga yok Murat. Döwlet ahiri köprüni gurdy. Ýöne maskaraçylyk bütün owa ýerledi. Hemmet maňa töhmet atdy. Sen meni bütün owa maskara etdi. Göz ýaşyň fil bol wagtada biziň agaýymyzyň bir damçasy da bolmaz. Aýşanu, durgaýdym. Güm bol şu yerden, güm bol. Git Murat. Git, gaýdybam gelme. Allah can maňa bir ýol berdi. Bütün owa aýdyp çykan.
Sulaymağa. Ol adam yene gelýär. Oho, Ahmetbek, dogurdam ýadymdan çykarmandyryn. Ahmetbek, dogry söz Murata aýtdyk. Ýöne o seni tanamady. İşim bar, soň görerin diýip çykyp gitdi. Inim, Murat dükany maňa tapşyrdy. Näme aýtmaly bolsa maňa aýday. Başlaň, düşünmedim bile. Kimin dükany kime tapşyrt diýdiňiz? Muradyň dükany. Bu ýerde bir düşünşmezlik var. Dükkan menki. Beýle däl bolaýmasyn inim. Bu dükany Mümtaz begiňkidi. Ular aradan çykanmasaň Muradynyň ny? Mümtaz begiň agtyk hökmüne kanuny miras düşürmen baş üstüne. Bu nämen kagazy? Mümtaz begiň kanuny miras düşür bolalym hakda resmi kagaz. Nämen kagdy he? Nämen resmi namaty? Muradyň kybýar. Gitgin bol, çak. Gün bol. Çık diýen. Hany gümüň çek. Bu arada o resmi namaň bir nusgasy. Görýän goly size polisiýa bilen gelmeli boljak öýdän. Häzirlikçe giýjaňyz rahat sag bolun. Wah Murat, sen nirede? Ayşe Nur, Yüzü garatdyň meni. Durmuşymy kületdiň. bolýa kabul edýän. Şoň şeýlenim tezden bu näme geçmeňi soramaga geldim-de. Bir ötünç bilen düzeljek iş dälbi. Del. Eýsem men näme deýin? Aýt, näme diýsen edeýin? Minulaga. O wagtya. Hemmesin şo ýerde aýdarsyň. Çok şükür. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Wa aleykümselam. Aýdy berilleş. Näme gerek? Nireden? Kim borsun? Sen, min sen tanıyan, sen Yakup Ağartı değil mi? Atan cenazasına da geliptin. Doğru doğru. Bolya, ýöne näme gerek? Şonu aýdyp otur. Mundan 6 ýyl bir ogurluk boldy. Awa. Şu gyzyň kakasy Dawut begiň altynlaryny ogurlapdy. Ýok, o beýle däldi. Näl däldi? Ýoksa İsmet beg ýene bir oýun gurnajak bolýarmy? Bu aýal näme üçin geldi bärik? Bu ýerde hiç ýyl oýun ýok. Bolun işler düýbünden başgaçady. Men diňleseňiz hemmesini gurrun bereýin. Saňa näçerek töreddiler? Näme? Yalan görkezmäň üçin näçe çaldyň diýen? Men hiç tadalamok. Yalan görkezme de beremok. Arsynyň bu işde hiç ýyl günäsi ýok. Hemmesi men günäm. Yigit! Yigit, oğlum! Buna yine ne boldy ka? Näme bolsun näme daý? Däldir de. Däle gyrmak üçin sebäp gerekmi? Ýörüň baryp görelim hany. Oğlum, oğulçuğum! Ey, ýene sen may heley, göýber çagan näme? Yigit, oğulçuğum! Dur, dur gyýdym, köşeş, dur. Yigitim, yalvarýan göýberiň meni, oğulçuğum. Göýberiň meni, Dur, dur, sana oğulçuğum. teýgim, dur. Yalvarýan, beýtmäň, Kemal. Allah hak üçin oğlum mer beýtme, yalvarýan. Ulayalın Ferit käpdir. Kemal'in elinden oğlunu alar nöydüyandır o. İki baştan adam täzen öýlenýär. Anha Dawut beýin gyýyna gudaçylyga barýarlar. Baş üstüne. Hoş geldiňiz Kemal oğlum. Gelin, girin. Gelişdikleri ýagdaý bolup bagşlap berýär. Oy bolsun. Inne oň dälligini öwrenişdi we. Hani gelin geçin. Uyan. Beter. Özüň horlama. Ýür gideli, ýür.
Yörani. Oğlum. Kim bu biheppe? Bu nereden çıktı? Davud'un evine öyleniyormuş. Havva. Çoğun el bıradattara deydiler. Kudaçılığa var yamışlar. İnni menden amıklı geçtiler. Men yok hatap ettiler. Bana oğlumu asla görkezmediler. İnni oğlumu hiçem görüp bilmen. Beyle pikir etme. Dödülür inşallah. Kes sesin sen. Bana akıl verme. Beni düşür. Düşür dedim, düşür. Ayşe Nur, uyan dur. Kal idimden, kal. Kalıp bilecek değil. Men günahım yuğmalı. Gayrat et. Bana mümkünçülük törет. Onu oğlum alıp ver. Näme? Oğlum alıp kaçıp men yanıma getirersin. Yoksa senden razı değilirim. Näme gürleşeňiz? Murat daim gelmedimi? Adın tutmaşam. Taptı gidecek gününü. İbrahim ağa inni näme dersin? Kara şartlaydım, köşeşim. Erteýärňiz hayırly Melek hanım, ýagşymy saňat? Allah'a şükür asım be. Murat entegim gelmän diýen şeýlemi? O häzir gelir. Murat daim owadan pul uğurlapdyr. Sanlykdan. Şoni İbrahim Bey, Ahmet Bey size öň habar beren bolmaly. Resmi tasdikname de getiripdir. Ýagny ýagdaý düşnükli. Jenabyň görkezen delilleri kadetin kararı bilen tasdiklanypdyr. Dükanyň kanun taýdan ýeketäk eýesi şol. Şoň üçinem Şoň üçinem ruhsat etseňiz dükany boşatjak. Bu ýere teňme täşlim ýok. Näme üçin aljak bolýan ha? Sırny şeppesiz. gyýdym köşeş. Diýany ýok. Halada galma. Bu ýerde hat gül işler edip boljak toplum burjak. Töwerege hatym köp peýda etger. Gerek del. Gyýdym saňa betet diýilýär. Borda köp ýankalaşmalym. Murat bir gele aýta terkerdem. Garaşmak näme gerek? Geleýini de ütgejek zat ýok. Terkerdem, derur işi berja etmeňiz sizden haýyş edýän. Hani bolýar, başlalym. Çak. Murat edýäniň näme? Bir orlugy öýretmek üçin başga bir orluk etjek bolýanmy? Salam. Seň adyň näme? Ýigitmi? Hawa Bärde näme işleýän? oynap ýör. Näme işlerini sen näme işin? Sen bärde näme işleýän? Çağa bir zatlar düşündirjek bolýanmy ýa başga bir işiň barmy? Ýok gadyrdan. Hiç bir işimem ýok. Sen näme meseleň bar? Hani aýdyp otur. Aýtjak bolýan ýöne. Aýt da onu, aýt. Şemi? Awwaşy. Yakup beň agtygymy sen? Ýa aýtjak bir meseleň barmyş. Hawa bir aýtjak zadyma bar. Ona gel çerik gir. Yok. Men hemmek şeňe ýanyna aýtjak. Aýtjak zadym tutuş o bilen magly. Men ogry. Ha, ogurdum. Bir näçe ýyl munun men sizdenem zat ogurladym. Näme etdim? Köpür gurdurmak üçin ýygnan puluňyzy men ogurladym. Alayım seni yerler yuvussun, utorşsuz haram zata.
Şol ogurluk wakasyny İsmet daýym günäsi ýok. O biýigine. Ogurluk eden men. O nähili? Şo iýje hemmeler ýigitiň dünýäye inmegi bilen başagaýka puly men ogurladym. Aslynda sen durmuşyň şeýle ýagdaý düşmegine de men sebäpkär. Hakykatdanam çynyň aýdýanmy aýtyn? Çyn näme işleten ay? Tam rap durundur da. Niredenem bolsam onu İsmet tapandır. Käwat ol özüni aklamağa çalışýar. Puly olalan bolsa, onda gydyrlar näme üçin Aýşyn urun bukçatyndan çykýar ha? Sebäbi hakazy boljak adam gydyrlary ogurlap gyýyna beripdir. Häzirim şeýpeti tapyp getirip özüni aklajak bolýar. Ulagasyň. Gydyl meselesini men bilemok. Ýöne elbetde olan bir gün äşkar bolar. Ýöne pikir edip görüň. Men sizden ya İsmet daýdy näme bähbidim boldun ha? Bähbi de beýlede durdun. Ana gelip özüm sizin göňüňize. Ýagny oduň içine attym. Men sizin her biriňiz öňüňize jogap ber. Şoň üçin bir özüne näme isteseňiz men berçä etmäge taýýar. Esas atmagy hemde İsmet daýa anansaňyz bolýar. Oň bu işte hiç il günäsi ýok. Yeri. Gümbolly uruş yerden. Hiç kim seni hiç tatvaran yok. Ana ugru, iyilin kellesini garçıştırma. Kimi günahkardan hemmeler bilýär. Gümbolly iyiliýär taňa, gümbol. Hey senin. Gümbol o. Näme güýmen ýaň? Ugru ol. Bu näme sarsıran molya? Bilmedik tren olmasan o. Heret, gepi köpüldäýmesin, bolmasa dogmatyk ýaly ederin. Peýnannym, elimden geleni etdim. Men başga näme edip bilerim? Näme ederin Allah jan? Oğlum nirede? Oğlum nirede diyen? Men başarmadım Aýşan ur. Oğluňy alyp gaçyp bilmedim. Ýöne pikir edip gör, men näme alaç edeýin? Pullar ne edip okurlan bolsaň şeýletmeli keninde. Senden razy däldir Murat. Men ömrümi kül etdiň sen, kül etdiň. Bilip goý, o dünýede men elim sen ýakan bolar. Näme üçin bolmaýaka? Men nirede ýalňyşýakam? Allah jan nirede? Murat, Bolanok İsmet daý. Maňa ananoklar. ananmadylar Murat. Bular maňa ananoklar. Saňa ha asla ananmadylar. Sen menden razy bolagam. Näme sen men bagyşlarkam? Meni akladyp bilseň, ogur dälligim owallary anandyryp bilseň, seni diňe şonna bagyşlar. Görürsün. Men şeý dernem. Mümkin däl. Başarmarsyň. Näme üçin? Özüň pikir edip gör. Ilki olan anamny gazanmaly bolsa. Gazanarnam. Sende hey akyl barmy oglum? Owaň ilaty 225 adam. Her kime bir gün sarp etseň, bir ýyla ýakyn bolýar. Hani bar işiň bile bol, bar. Boljak iş bolly. Ýylyň kellesini garjastyrma. 6 ýylyň hasaby 2 günne berdirmez. Eden Allah geçtin.
6 ýylyň hasaby 2 günne berdirmez. Obaň ýylat 225 adam. Her kime bir gün sarp etseň, bir ýyla ýakyn bolýar. Ibrahim ağa. Selamun aleyküm Muhammedin ağa. Aleyküm salam Murat. Ibrahim ağa yokken golün tiyista aydana däldir de. Sen ýerden ýokmudun? Näme mulla ağam? Bir zat boldymy? Hiç tat ýokla. Hemme zat oňat. Diňe sen dukanyň miras düşürmi näme bar eken? Şuň gelipdir. Ha geçip barýar hana. Bir täwlik bolandyr da. Petiginden açar, şeli değil mi? Hawa, sonra tüsse çıkarılgamy goýlar. Arma urin. Bar bolun. Men Murat ýalňy. Oh Murat Bey, sizi kän gözledim. Salam. Men bir ýere gidipdim da. Bir iş üçün obaňda eden ekeniň. Hawa. Siz dukan menki bolmaly ekeniňiz. Başlaň meni Murat Bey, özüňiz dukan menki diýdiň da. Sebäbi atam aradan çykan mendundan başlap bu dukan men eçirilme geçdi. Ýöne biz howa sarwa mukadip gözläpdik ahary. Ejemiň resmi kagalarynyň arasynda bulaşyklyk bolupdyr. İlat müdürlüğiniň ýalňyşlygy. Elbetde, bu zatlaň ähmetem galmady. Size sag bolsun aýdýan, atamyň aladasyny etdiňiz. Alın. Haýş edýän. Bu da ataňyzyňky. Bilýän. Ýöne ol size galy bersin. Şunça wagtlap dukanyň aladasyny edipsiňiz, oňa gowy seredipsiňiz. O sag bolun. Alyp biljekler. Almaly bolsuňyz. İlki bilene ulaga mätäşligim ýok. Has we terem hakyňyzy hiç ýetim gelenok. Murat, oğlum, Allah Taala şükür edýän, dilek dogamy kabul edip, ölmedimden öň taňa duşurdy. Dukanım inni senki, netip etsin. Sen amanata hıyanat etmejeňi, dukany gözüm görejek alter etjeňi bilýän. Bismillahirrahmanirrahim. Allah can özüm kömek et. Oğlum, näme işläp otyrdyň? Pikir edýän eje. Hamala oýlanyňy degen bir zat bar ýaly. Haýyrdyr oğlum? Awula elbetde. Hemmesi gitdi. Maňa işaret diýip ýebilen röýden datlymyň hemmesi gitdi. O näme diýdiň Murat? Näde dogry diýänmi eje? Ýola düşdüm, Allah kömek etdi. Bir kazanç kapysyny görkezdi. Ýöne häzir bolyn. Allah bilen fewdalaşmakçy bolýan oğlum. Da şeýde gördün eje. Men diňe Gulagas, sen saýlamalyň saýladyň. Ýöne gaharlanma. Oxurluk etende tutulaýsaň nähil boljaň bilýärdiň nerek? Biriniň zadyna göz büküňde oň bakadan tölemäge taýýardyň. Häzir näme beýle del? Häzir has ulug adamsyň. Allah'ın razylygynyň uğruna ýürýärkäň dukanyňy bil bagladyňmy? Ya maňamy? Ya da özüňmi? Diňe Allah bil bagladyň. Bil baglamalysyň. O sana bir ýol görkezin bolsa, oýlanman. Şoň bilen ýöremelisin oglum. 6 ýylyň hasaby 2 günne berdirmez.
Ece, men gözeljagy diýen. İşin bitmedi mi? Yok, bitmedi Ece. Gidýän. Sebäbi Allah maňa bir ýol görkezdi. Näçe wagt galmalym bolsa galjak. Yekän hemmeler menden razy bolýança şo ýerde boljak. Men emekdäy. Sen okuňmara. O ýerde mektep bardyra. Men emekdäy. Ýöne melekdaýdan kim beretsin? Melekdaýdymam gitsin. Onna bir zat gürleşeli. Tomusdan yetip bolsa, hemmämiz bilegi deriz. Bolýarmy? Sen Tom saçen geljekdämi näme? Bilemokda efe. Gitmanna. Men ýokman gitmeli. Ýagşy delegde bolýaça. Men üçin deleg et. Şonça adamyň hakyny ödemek üçin ýagşy deleg et. Ugran ýoluma taşlan yerimden dowam etmek üçin ýagşy delegde bol. Şepagatçy Merwan çağırıp bolmaly. Biraz garaşyň. Merwe hanym, ýanyňda mehman geldi. Aşakda garaşýar. Murat. Näme boldy? Men gidýän Merwe. Esli wagtlap bolman. Esli wagt diýäniň näçe wagt? Bilemok. Ýöne bahym gaýdyp gelmejegim bilýän. Sen hemişe ýolly. Senden sebäbini sorajak däl. Näme üçin diýibem sorajak däl. Sebäbi indi men taň ananýan. Allah işiň uğrun etsin. He, ayrılın hova. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Näme gerekdi? Men köp wagtyňdy aljak däl. Bilýäňizmi, men bir ogrudum. Ýöne mumtazy durmuşym özgörtmäge kömek etdi. Indi men ogru däl. Allah ruhu desse düşen ýolumdan ýyda dönme ýok. Maňa hiç il kağıt beýleki görkezme. Mende kanun resminame bar. Adamlaryň arasynda hukuk şu görkezýän kagazymdan ibarat däl. Ulagy kärenne alýan hadaýet, ýygyna getirerim, ala edip bermem. Salamu aleyküm. Wa aley. Aydan da adama akylyňyzyň yetmädigini bilýän. Ýöne öýde görmek niýetimem ýok. Menim tede ynanýançam, menin razy bolýançaňyz şu ýerde galjak. 1 ýylam boldy, 2 ýylam, 5 ýyl, 6 ýyl. Hey cenab ogry. Näde pötte geljek?
Bu işte İsmet dayın hiç hili günahı yok. O şu iyice kıydının kapısından ayrılmadı. Aynen o. Men içine girdim. Demir kapırcağı açıp pullar aldım. Bu zatları öňüme aýtdyň. Eýte Dawud Begin görenler näme? Dawud Begin gözleri eýetini ýalňyşdyran bolmaly. Olam bir gün ýalňyşanyna düşünür. O nähili ýalňyş ýa. Şo güýje Dawud Begin gyzyllarym ogurlanypdyr ahly. Soň şo gyzyllaryň biri Aýşe Nurun bukjasyndan çykdy. O nähili beýle bolýar, ha? Allah'ın ruhu bilen olam bir gün aýanmor. Eýte nädip tölejek onu? İşläp. Elbette, elbette. Yönemen göz ýaşym, sizin göz ýaşyňyzyň bir jamjysyna degmez. Şonda bestir diýen çaňy näme üstüme mody çekermi? Men güne deryasından çıktım birce düşülem. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, sen keken içemdim. Tova, tova, kişinin hakkı kalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Men güne deryasından çıktım birce düşülem. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, sen keken içemdim. Tova, tova, kişinin hakkı kalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Enne näçe çöwündirseň muradym görnen oklu. Onu ýerden men muradym bolýamşyn kaka. Dilime belli daýdaýdym mene. Ol owa gitdi. Owa? Owada näme iş barmyşoň? Owa adamlaryna kiçiräk berýim bar diýe. Şonu berjekmiş. Ha, ilki öýdi işine normal ekenne. Öňkü ýetiniň mirasarlary gelipdir. Oň dükany elinden gidýär. O nähili? Dorsono. Dukan senki del. Saňa näme bolýar?
Elbette, olar şeýle bolýan. Dükkanna bir topar adamlara kömek edýärdi, mätäşlere çörek paýlaýardy. Bir pursat olar näme işlerkä diýip pikir edipdirin. Bilmedim demine. Gelin adamın elinde ıgtybarly kagylary bar. Ol adam Nuh diýse de peýgamber diýen ok. Ahmet Beg diýdi men näme? Dogumdyra. Gayrat edin. Hani. Yeri götür. Götür bol. Yeri. Haber. Bolsana. Dogumdyra. Tehet çagar. Hani. Berekallah. Candırak bol. Bol tiydire. Bir candırak bolsana. Dogrusu Murat diýen oglana halalyň bolsun diýämeli. 100 euro diýip barha köp iş buyurdum. Armasy ýok. Innoň hakyny ýen bolaýman diýip gorkýar. Menem şeyde adalet. Oğlan sözüne tapıldı. Näme diýsem etdi. Men ondan razydyr. Menem rady. Men pikirimçe isme darşyn bardy da dogry aýdýar. Eger ogurlamadyk bolsa, näme üçin özüne beýle sütemesdin, ha? Çynymy aýtsam, maňa da şeýle görünýär. Arçyn beguna bolup ogurlan Muradyň gözü bolaýmy? Menem o barada pikir etdim. Ýün karşymyzdan göwüne diýipdir diýdi. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Bir topar adamyň işini bitirip radylygyny alypsaň. Hudaýa şükür. Indi nowat maňa ýetdi. Elbette men taýyn. Meni näme isleň bar bolsa aýdyber. Düşýdim ha. Şu ýere gadardyň. Näme üçin? Pulumy ogurlanma halyň men senden näme üçin ogurladyň diýip soradymmy? Senem menden sorama. Dogry aýdýam. Binagar Zeki gaýamy? Ha, ahiri size duşdum o Zeki Beg. Men häzir dükkanna, size garaşýar. Onda yarım saatdan görüşür. Bolýa sag bol. Aýdy berin. Ertiriň haýyr arma. Bar bolun, size Murat Bey üçin gelgenmi? Näme diýjek bolýaňyz? Şu Murat ýalňyz kim? Her kim oň üçin bir zatlar etjek bolýarlar. Sebäbi o muňa münasip Ahmet Beg. O adam bilýäňiz boli menem tanymal etjek bolýar. Bulagatyň Ahmet Beg. Murat dalňyz oňa da adam. Adamlara kömek edýär. Olar diýip jan ferek. Dimek Robin Hood O ýa-da. näme diýdiň bolly? Bilýärmi hanym? Menem özüm çyrak bir barla geçirdim. Murat ýalňyz resmi kagazlara gabarak ýollaşaken. O näme üçin beýle gowur ýanynda düşünem o? O barıp ýatan ogry ahry. A tamam ağlanyp görünüp dur. Ahmet Beg, men sizle gürleşmek üçin ýeripdim. Ýöne bolşuňyzdan mümkin därligi görünüp dur. Niýetiňiziň nämedigine dol düşünem o. Ýöne bir zat bilip goýun. Murat çak edişiňi diýaly ejidem, çak edişiňi diýaly ýekide därler. Siziň bärde ýoklugynyň peýdalyny maňa çarşýana därsiňiz-de. Sebäbi o ýogum bolsa men bar. Şunu ýatdan çykarma.
Yigit sere tap bol yıkılarsın. Vay. Yigitimi qatağırdım oğlum. Vahey balıcığım. Yok ağıran o gece kıynanma. Ayşenur doğun aslında men Ne edip beytip biliniz Elif. He ne edip? Kalkan bilen ağı viriktirip çağam elimden alınıp. Yani yollaşım elimden alınıp. Yönü ne edip şu bağlama düzdünüz he? Sen hey uçtanın nerva mı? Elif, kızım. Yigidi getir veri. Necati kardeş, yeni kalıvereyim mi? Gereği yok Murat kardeş. Bestir şu kadanım. Bunu bir çuvalatalı ovan daşına taşla. Herhal inni akılına aylan teverek. Yigit, sen bolgusuzluğundan bidar boldun, bidar. Gir saltıra koyu. Allah can, Kemal öyle sana ecelin teret dedi. Saltıra koyu gir, tez bol. Bar ya nene. Yürü oğlum. Yürü gidelim. Ece nira var ya? Daş oğlum, katı daşa. Kaydıp Allah ruhsat etse hiç açan bu yere gelmez. Kalkımım yeliyem Ece. Hakan biz unuttu oğlum. Bir de onu unutuyaz. Oho, giyev. Menem sen yanına var yadım. Oylannım da etrafa can edeli, hakime havar vereli. Arçının kıyıdırmışa çıkya. Toya geldiler deydim. Birdat bollu mu giyev? Kellem garjaşdy. Ne molli? Muradın meselesi vay. Ha, o mesele çözüldü lay. O diyen çözüldü. Näl çözüldü? Çözüldü de gitti ol gitti, şehre gitti. Şeyli mi? Ey Allah. Menem ol doğru aýdýanyny gördüm. Ayşe Nuruňam Arçyn agaňam göwüne degdi goýdýan. Ön karşın niyecek bollun bolin dilin aylanmadı diyen. Inne arçanın men ağaňam. Ýörani ýör. Şu bolugym gelşi alam gitti. Alga oğlum. Murat, kim etti oğlum bunu?
Davut. Davut mu? İsmet dayı. Ol adam beli diýdim doğru bolsa. Taňa näme üçin töhmet atmadın? Ýöne o näme üçin etsin oglum? Şeytanyň şerini uýdy. Ýeňilmek adama nämeler etdirmeýär. Men onu gaty gowulýan. Anat nire? Taňa söz berdim ha. Sözümde durmaga. Sen maňa garşy çykýanmy? Garşy çykýanmy? Beýtmesene. Gerek değil kaka, gerek değil. Ayşen urun ağına kalıp maşgala urusum yelin o kaka. Gerek değil. Her gece düşümde şu ayalı uryan. Her gece düşümde şu çağanı uryan. Men o yuku götürüp bilmen kaka. Kızım, kakan qahrını getirme. O sana qoğuz bolsun diýere. Günay işe diýen Ayşenur'un kakati. Men mi ha? Men mi? Güney işeden ödün kaka. Temmol diýen. Ýoň oýanmakan temmol. Gyýryň aýt, agzyny ýumsun. Bolmasa özüm ýumduraryn. Davut Bey. Davut Bey, kapıyı açın. Näme boldy, näme gerek? O nerede? Yok. Kulak Doğancan. 6 ýylyň Ayşenur'un bukçatynyň gyzyl tapyranna henem şo ýerde demedin? Men öňkü ogry. Wagtynda köp günah işetdim. Günäň nähil zatdygyny gaty gowulýan. Adamın aýtdymy taňa gitdi şolary Ayşenur'un zatlaryny çynna goý diýip. Şo diýdi, kakam diýdi. Arçyny uğurladı diýem yalan sözledi. Temmol, temmol. Şol etdi, kakam etdi. Tutuş owany ananırdy. Beýbe Doğan, onu näme üçin şu wagtda seni dymyk gerdin? Näme üçin dogryny aýtmadyn? Sen näme üçin 6 ýyllap meni uğurladym diýmediň he? Men onu diýip bilmedim. Ýöne tow etdim. Tere täzmin berdi. Aýtdym. Hemmeleri düşündirmeye çalıştım. Maňa hiç kim inanmady. İnni ananarlar. Elif! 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 Ey adamlar! Bäri kulak atın. Size bir zat aýtjak. Elif! Hemmerde näme işiň bar gyý? Sen? Bar uğraya. Size bir zat aýtjak. Taňa öýe uğra diýilýär. Goýber kaka. Kulak as. Ilki ol aýtdym, soň meňim diýjek zatlarym bar. Hekaýatyň içinde çuwal puwalam ýok däl. Derýan kenary bar, gaty çuň çukur bar. Sen näme diýjek bolýan Elif? İsmet daý barada. Ayşenur barada. Pulu olara uğurlanok. Altınlarım uğurlanok. Bar kakamın toslandatlary. Çıtacak bol oğlum. Çıtacak bol. Ece ýadadım. Ece men öýe gaýdasym gelýär. Bizim öýümüz ýok oğlum. Men tede gowsy bolsun diýip. Men arçyn bolamdan soň İsmet muň bilen dilli uçupdyr. Elif, sen hakyň satdyň. Sen yalan sözlediň. Bu seni anlatdy. Yeri trolüň. Oňa inanmaň, o hemmeňi anlatdy. Maňa kulak asyň. Men siz üçin adamlar, size gowsy bolsun niýe ahry. Durun, dağımaň. İsmet daýy meni bağışlady. O senin bağışlama mümkin Davut Bey. Men pikirimçe bu mümkinçiligiň gadryny bil. Alyňdaky tegmil arasala. Kemal! Oğlum yigit yok.
Yigit yok. Ayşenur yigit al kaçıptır. Eger olara bir zat bolaysa, sen dir goýman. Ilga oğlum, ilga. Men nädip beýle ýalňyşlyk gördüm-kä? Nädip beýle uly günä gazandym? Ýalňyşlygyňam, günäňem başynda duran men. Ýaşuly. Ýaşuly. Kemal, oğlum. Ýaşuly. Ayşenur ýok. Yigide mal kaçypdyr. Bärde dälmi Ýaşuly? Allah hak üçin Yok. aýdyň. Nere gitdilerkä? Olar gatyda gidendir. Ýör uly ýoly göreli. Ece, men üşüýän, gatşüýän. Ağda çıkallı oğlum. Acıýan. Yine bir adı yürüsek yolu yeter diýdim. Gayrat et. Ağda çık. Çıdacak bol bağlam. Yigit. Ayşenur. Ayşenur, kıydım. Yigit! Yigit! Ayşenur! Ayşenur! Ferhat abi. Ferhat abi oğlum. Gayrat et. Dur. Dur. Yigit! Dur. Dur. Ayşenur. Ayşenur dur. Ayşenur. Dur. Ayşenur dur. Sen mamlekenin. Hemme zat belli boldy Ayşenur. Ayşenur, kıydım, nire etesen. Ece. Ece. Kaç oğlum. Ayrıl yolun. Ece. Ece. Yigit kaç oğlum. Yolun Ece. ayrıl. Yigit ayrıl yolun. Ayrıl yolun oğlum. Saklan! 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 Dur! Kaka. Tahu. Ýa-da gowmy? Oglum. Hiç zat bolmady gerek. Yok kaka. Adamlar, şuun mübarek gün. Näçe ýyldan soň hemmämiziň başymyz jemlenni. Muň üçin Allah şükür edeliň. Allah senden razı bolsun Arşın. Allah razı bolsun. Allah razı olsun. Allah razı bolsun. Allah razı Allah olsun. razı bolsun. Men günämi geçermin. Menden razı bolarmyň. Razydyr. Ýöne siziniň başga biriniň boýunna men hakym bar. Murat, başymyzdan iýnen ähli bela beteriň sebäpkär şu ýerde. Ýöne şuun şu ýerde başymyzyň jemlenmegini Allahyň sebäpkär eden ben desem şol. Göýberen hataň bähwide öwrülmegine sebäp bolup biljek derejede sap ýüregiň bar sen oglum. Men senden razydyryň. Inni canım rahat tapdy.
Doganlar. Şunça ýyldan soň üstümizdäki öýkü kino tozanyny ayırmak mertebesi barada siz näme diýip biljek? Biz razy, mert ýigdekem. Bize mi razıdır? Razy, biz razy. Biz razydyr. Biz razy. Mert ýigdeken. Biz razy, razydyr. Razy. Wagt biz ondan razy. Uy, oğlum, Ececan, geldin mi balam? geldim. Geldim Ece. Efe, gel Efe. Murat daim elli. Meni gaty göresiň geldi Hava. Neçe gündür her gün yerden seni gözlüyor. Senden razı olurlar Murat daim. Hawa Efecan, Hudaýa şükür. Razy boldylar. O daim näçin dükany elimizden aldy? Diýmek olaňy mätäşdirdi. Mätäşlik näme görä bolýar? Mätäşlik nämeslärini bilmekdir. Eger ölçüňi bilip öz ýerinde görnüp bilseň, şükür adam üçin araçy bolar. Aç gözlügi doýmaz bolmaz näse ağlansa bolýan, adam hem doýmaz bolmaz hem näşükür bolar. Şoň üçin mätäş adyny bilýän adamlar ýagşy dost bolýarlar. Ýagşy ýol bilet, usat ýöňbaşy tapmagy çalşarlar. Sebäbi o adamlar ýagşy adamyň gollawy bilen hasam gowlanýarlar. Efecan. Allah'ın rahmeti hem bereketi oňotlukda agdyny bir edýän jemaatyň üstüne ýagar. Müňle çakalyň agdyrlyk bilen eden dilegini Allah boş gaýtarmaz. Sebäbi agdyrlyk, jebetlik Allah'ın uly bolmak bilen magul. Allah hem benderlerini agdyr halda görmegi söýýändir.